Demden suwuny içip bolanmazdan soň hazyryň elewräp ılgaýan daglarynyň arasynda ýüremek üçin ilk As-Safa dagynyň tepesine geldik. Käbe garap, okamaly dualary okadyp-da zikirdir dualary, niyetdir dilekleri edip umry ziyaratymyzy dowam etdik. Biz Safa hem Marwa arasynda 7 aýlyk ýüremelidik. Erkek adamlar bellilen yerlerde ılgamalydyrar. Men ýene-de Hajar naçaryň ilewreşini gödegime getirýärdim. Şonda meniň kalbymy hem-de aňymy ütgeşik duýgy gurşap alýardy. Etmeli diýilen hereketleri, okunmaly duadyr zikirleri öňküdenem ihlasly ýerine ýetirýärdim. Ýüregimden sızdyryp okaýardym. Sebäbi şeýtem göwnüme bolmasa Hajara kömek edýänim ýalydy. Şu duýgular bilen 7 aýlyk nähili tamamlandyk bilmän alypdyr. Ýoldaşlarymyň Almarwada kabul bolsun diýen sözlerini özüme berip, ýene-de şol üýtgeşik duýgu bilen sertaraşa saçmalyrmana uğradym. Yürüdüm men iki yana, Safa Marwa arasynda, rehmet bilen garasynda bir de tarap. Beýik Allah. Ağlaýar bäbek susaýyp, anaşsyz ece bolýyp, bersene halyt gözleyip, ene garap. Beýik Allah. Kabul edip dilegini, berdin ene geregini, köşettin sen yüreğini, bağla yarab, Beýik Allah. Ediz menem etdim saýa, sığınıp Allah Hudaýa, çıkıp Safa Marwa dağı, ılgap ýüre, Beýik Allah. İkinci 6. dekabr 2025-nji ýyl Mekke, 4-nji fevral 2026-njy ýyl Aşgabat, Türkmenistan. Köp sag bolun.